Mähribanlar, dogrudanam adam dünýä gelýär. Ýany bilen bir zatlar getirýär. Bir gün Magtymguly Pyraga sorag berlipdir. Pyragy, gelmek gitmek bu hemmäniň ykbaly. Siz dünýeden ötseňiz, siziňki ýaly tagamyna bal gatylan şirin sözleri başga-da ýazjak dünýä inermi diýip sorag beripdir. Onda Magtymguly Pyragy ýylgyryp, Bizdenem has ussatlary dünýä iner. Sebäbi tebigat özüne gerek mahsus bolan zatlary döredijidir, ýaradyjydyr. Şonuň üçin hem has üýtgeşik ynsanlaram dünýä iner. Aslynda suw atadyr, ýer ene. Topraga biz ekin ekýäs, suw tutýas, gülleýär, müň bolup yrsgal berekedini eçilýär. Onda çöllere suw tutup bilemzok. Allatagalla eradasy bilen suwlaýar, çölde-de ösümlikler ösüp dur, döräp dur, köpelip barýar. Adamlaram dogrucydyr, döredijidir diýende ýylgyrdylar. Ene düşünýäs Pyragy, ynsanlary, soltanlary, hanlary, şahyrlary dogurýar. Erkek adam näme dogurýar? Erkek adamlaram edil ene ýaly dünýä gelensoň bir zat dogurýar, döredýär. Aýdym, goşgy, saz, gazal. Ine şonuň üçinem bu rowaýaty näme üçin aýtdyk? Adam dünýä gelip ýany bile bir zat getirýär diýipdik başynda rowaýatyň. Meýlis mollum ajaýyp bir setir döredipdir. Baýmyrat Gummanow ajaýyp saz düzüpdir. Şol sazlaň, şol sözleň astynda-da ussatlyk bile bir aýdym dünýä indi, dogdy. Şol aýdymy bütin türkmen halkymyz bile diňlemäge çagyrýas. Häzir biziň meşhur aýdymçymyz Baýmyrat Gummanow ýerine ýetirýär. Heniz hiç kimiň diňlemedik aýdymyny size ilkinji gezek biz sowgat edýäs. Diňläň, lezzet alyň. Meni birden döw çaldy, meni birden döw çaldy, Altmyşa ýeten çagym, otsuz ýandym gowruldym, Äşe gyzyň yşkynda ýanyp köýüp kül boldum, Ýandym köýdüm kül boldum, Äşe gyzyň yşkynda Ýagdaýyma düşünýän ýok, soramady okanym, Otsuz ýandym gowruldym, Äşe gyzyň yşkynda. Köp gijäni geçirdim Ukusyz ýata bilmän Başym berip agladym Wagtym geçirdim gülmän Nesihatly birenleriň Nesihatly dostlarymyň Nesihatyny alman Otsuz ýandym gowruldym Äşe gyzyň yşkynda Ýanyp köýüp kül boldum Äşe gyzyň yşkynda Aşk kölüne gaçamsoň, aşk kölüne gaçamsoň, Boldum ýüzüp çykmakçy, iki baka urundym, Boldum dyzap çykmakçy, gyzlam diýen etmedi, Gyzlar diýen etmedi, bolan wagtym bökmekçi, Otsuz ýandym gowruldym, äşe gyzyň yşgynda, Ýanyp köýüp kül boldum, äşe gyzyň yşgynda. Köp gijäni geçirdim, ukusyz ýata bilmän, Başym bürüp agladym, wagtym geçirdim gülmän. Nesihat berenleriň, nesihatly agalarymyň nesihatyny alman, otsuz ýandym gowruldym, Äşe gyzyň yşkynda ýanyp köýüp kül boldum, Äşe gyzyň yşkynda. Meýlisin neýlesin, meýlis indi neýlesin Düşen gününden gaçy, yhlas etdi hiç boldy Dünýe malyndan geçip, serhoşluga baş urdy Serhoşluga baş urdy, meýiň lebinden içip Otsuz ýandym gowruldym, Äşe gyzyň yşkynda Ýanyp köýüp kül boldum, Äşe gyzyň yşkynda. Serhoşluga baş urdy, serhoşluga baş urdy, Meýiň lebinden içip, otsuz ýandym gowruldym, Äşe gyzyň yşkynda Ýanyp köýüp kül boldum, Äşe gyzyň yşkynda Otda ýandym gowruldym, Äşe gyzyň yşkynda.